Esenlikler ildeşler. Salam sapar ağa. Kovmusunuz? Ya salam Murat. Özüňem gowmy? Ay kovu. Yine size kovulan için yine bir gezek rahatsız etmeyin dedim. Geçen gezek siz bilen çıkış edipdik yadınızda olsa. Şon Owa. çıkıştan soň bir giden komentaryalar geldi. Özüniň nägileliğini bildirenler boldy. Şol temanyň biri dolar meselesi da. Banklarda yine plan yıllarda arkayın dolanışıktatı, arkayın asavoliyatı deyip. Olam haýsy ýyllara denk gelýär diýseňiz 2008-2014 ýyl aralygynda dolanışykda diýe. Arkayın alyp bolýar diýe. Ýöne munyň çok soragyny nemetdim. Sebäbini bilen gyzyklandyrdym. Soragyň dowamy gelsin diýip sora ýazdym ama dowamy gelmedi. Ola bir o dönemlerde näme bolupdyr, näme üçin häzir alyp bilenýoklar. O gyzykly tema, o sora berip durany. İkincisi hem şu eden temamız çiftliğe menzettik deyip gahar edenler var eken. Şonun üstünde de azrak bugün gürleşeli. Bolýa Murat. Haýsyndan başlaly. Ýanky dollar bankda bady diýenden başlaly, ha? Bolar. Ýyl 2008-2014 diýip ýazdyr, ha? Şeýlem. Berdimuhammedow haçan geldi? 2007 mi? 2007, ha? Owa. O bizim aydan beri yani doğru tasdikler da yani şurada gelen dolarları o banka koyuversem ödünün o konvertasyon oluyor da artı bilen o Türkmenistan'ın resursu köp dünyada yoktur. Çok büyüklerde. O ardından 100 milyon dolar girmeli. Günne. O da biz asgari yani aşağı nemeden Hasaplandı. öz nemelerinden hata edip çıkarıyattı. O ne Erdoğan pulu doğru eline geçirmeyken ödünün konvertatta olup duran deme. Buna da biz bu iqtisadi mesele değil, bu administratif mesele diýip aýtdyk, ha? Bu administratif bolanda näme? Yani iqtisada bagly mesele diýmekde. Sen kararyňa hükmüňe bagly zatda. O eksportdan gelýän pul o iqtisady dolanışyň içine girmeli diýsen o ödünün konvertiruny bolýar-da. Şu wada çenli. O şu taýda bir küçük ýyl bolsa bolandyr. Ýanky Türkmenistandan çykýan malyň eksport edilýän önümiň puly Türkmenistanyň iqtisady dolanışynyň içine giren ok. O problemi şu taýda. O nirek diye onu Kurwan elinden toramaly. Ya Kurwan gullon. O şu gulmudygyny gellimdigyni şu garşdyrýan o gul bolmaly kan ýa-ni. Hakiki. O şondan toramaly. Ýöne bir elementarny towasly bolanda da ogramasaň o eksporda giden önümün pulu yurdun içine girende iqtisad dolanışının içine giriyor da. O şu iqtisad dolanışına giren tagadından da ya sen pulun o konvertirum bolýar. Türkmenistan'ın iqtisadi yani eksport potansiýalyny göze alanda şeýle bolýar. O yankı konvertirum bolmadylygy adatdan naşar ýagdaýda. O şoýurlar kendir adamlar gorkutup ürkütüp ömürlenlerdir. Tiynetler şeyledir. O gorkut sistemi näme üçin bar? Bilen sonra orta çykýar da. O gorky o
iki esas faktörler vardır. Korku sistemi nemetmesi. Birinciden yönetim, yani dolanduruş bilgisizdir. O bilgisizliğin adını cehalet diyedi. Adını doğru koyuyor. Cahiller. İkincisi oğurdur. O Türkmenistan'da şoň ikiden bile gelýär. O ikisi bile gelen soň hatam gazaply, ajabasyz gorky siňdirilýändir. Ödem hiç bir akla, mantyga sığýan neme de däldir. O bu diýmek näme diýmek? Bu diýmek birinjiden edilýän sapna çenli jahil, bilgisiz. O kişgäp duran cehalet. İkinciden ağaç göz, oğurluk. Ağaç göz demesinden. Yöne de derler. O ikiden bile gelen korkuşun için vardı. Olmasa Korkuzman bilgili oğurlap bilen yok adamlar mu? devleti yöneten olsa korku ne için gerek? Sapar ağa. Oğurlap durka korkuzman oğurlap bilen yok mu? Bilgili adam bolonu bilýär. Yani zır cahil olan için şoň ýa korku. Zır cahil olan şeyle olmalı oluyor. Hmm. O hakiki zır cahil. Ödem Türkmenistan'ın terişleri hemme yetýär. Hemme yetýär. Tepetinden o yani şu bolluğun içinde bir millete gedaçılık çektirmek bilmedim. O neylek aptal olmak diýerler Türkler. Hmm. Ne derecede hayvan olmalı? Onu ne bunu men çok gatyörün yigitlere o cevap yokum. Ulan bilerseniz bunu. O Türkmenistan'a günlük $1 milyon kän ekspertden altın pul girmeliler. Hmm. Şu ýagdaýda iki kurs var. İki kurs näme üçin var? O diýilen toğra o. Ýöne iki kurs tik geçmeň. Şu iki kurs bir kurs bolanyna näme bolýar? Şoňa jogap berip bilseňiz, hem zat aýaýdyň bolar. Şu Türkmen mana diýip kandidaturu bolanyna, ýani bir kurs bolanyna diýende. Mhm. Halkyň aýlygy 5 ette köpelýär. Adından 5 ette. Owa. O 5 ette köpeleni nähilek bolýar aýlygyň? Ütköş bolmaly ha? Indi siz maňa sorasaňyz men gözümde gaty ullakan bir ütgeçiklik bolýar. Ýöne bir anekdotda da bar. Elinde köprak pul bolsa näme dersiň diýe, bir çörek almaryn 5 çörek alaryn diýer. Gözüňe getirip bilmeýärdi. 5'si bir özgerişiklik näme zat o gözüňe getirip bilmeýär. Bir çörek almaryn 5 sany çörek alaryn diýe. Ondan soňra şonuň esasynda zat edip bilýärdi. Ay men oňa aç göz däl diýip bilýärdi. Ýöne şonuň zatlaryny aýdyp geçeli, näkeli peýdalaryndan bardygyny. Don ýeke bu aýlyk barada gurrun etdik de. Bu aýlyk ýani şuloň 5 ette az göwürýän büdjetiniň içinde bir 20%'tir, 15%'tir. Bar 30% diýeli aýlyk muktary. Ýöne kalan 70%'i ýani bilmegi diýen pulun 5 etteti. O sağlığı diýen pulun 5 etteti. O eskeriň ýani harajatyna ýa çykmaýjysyna gidýän demek 5 etteti.
o yol idaresinin de devletin cevapkarçılığında olayan yollar var da hem de yolların Türkmenistan'da devletin nemesi. Şurada dehşetle köpölmeli. Dahil da halka çıkmayacak dileyen nemesi dehşetle köpölmeli. Dehşetle köpölürüne şu yollar o asfalt olup bilen o. Aynı yalım asfalt olup bilerdi. Ana bu da bir yıllar 33 yıl düşünüp bilen mi? 33 yıl yankı halkın birinciden kazanan pulunun 5'ten biri o bu halka verilmeli o galan demesine yankı sosyal hizmetine, sağlık hizmetine, okuwa, gorawa, opsuzluğa gidiyen demek 5 etli köpölmeli. Bu zatlar bir gözüňde getirip görüňen. 34 yıllar o şey dip görseňiz näýilek bolar. Ýöne bu ýa-ni Türkmenistanyň büdjeti bunu 3'e bölmeli. 3 kategoriya. Ne bu 5'ten birini alýan bir kategoriya var da. Onu aýtdyk. Ne mektep, sağlyk, howpsuzlyk, yol, ondan başga döwlet emesi ne değişim näme harjyma bolsa 5'ten biri. Ondan bu 5'ten birini almayan bir katlak neme var. Kategoriya var. O ýeki 34 ýyllar o 144 ýyl. O hiç tadalmadyk bir katlak var. Grupa var. O da brova kovada derler. Ona görkezip bilerdik. Ne dünkü gurrun eden oğulunuz var. Gumun içindeki. O gumun eteğindeki. Ne şul oğullar var. Bunuňa Şular ýalak. Kızıl Takır Owasy diýe bu. O. Yine de bir 3-4 sanany görkez bu oğullar kän. Bu bir däl iki däl. O bu oğulun sany o 1717. O hasaba giren. Ýöne hasaba girmediğim bir 50-60 tane badır dip guman edýän ne. Şular ne özüňden görersiňiz. O Ors padşasy geleli bäri şutaýyk bir köpük döwlet tarapyndan ýatyrym edilmedik. Oğullar şular. Bu da bir däl iki däl diýdim. 1717 owa. Hasaba alınmadık diýeniňizde Saparaga bir şuňal kartany açyk göremde her ýerde duş gelýär de owalar. Şol gyzykly owalardan birem eşeksiýen eken. Eşeksiýen. Şuňal bir giden hasaba alınmadyk owalar bar eken. Yo o bir ýerde hasapda badyr o eşeksiýen owa, kiçowa däl, ullukan o. Onu kiçirekleri barda. Bunu siz ne maşine minip samolyota minip barlap görmeli yok banam derler. Google Map demesine ulanyp o yani Bektaş'tan repete geçendi. O Daşoğlu'nun ay ve uğrundan kendi çölünü çendi. O Buşka kalayım orası çendi. Bir tarasanız yani kartani yüzler çoğu çıkar. Şu ovalar öz ıkbalına terk edilen ovalar. O yani Türkler kadar belli diğer. O şu kadar belli ovalar. O şu ovaların hiç nol altyapılılar. Buna
Biz akuşer hizmetini görmedik oğullar diyette. O şular doğulanına da o yankı roddomlarda köptü doğulmadık çağalar o yetişen adamlara da o Şotay'da doğulan oldu. Karöy'de doğulan adamlar. Ne bular o bütçetinden Hiç Türkmen'in sadalmayanlar. hiç tad almadık. Gördün ne yol vardır teredin. O ne elektrik vardır. Hiç saat yok. Kanalizasyon gururuna medem dokta. O internetten onu internet tiplemesinden gülörler üstünden. Ha? Hakiki. Onun başka bir dünya nemeler var da. Bu dünya neme icat edilmedik. Bu tapılmadık. Misal için şu ovalarda kır maşin ulanyandır diye. Hı? Yok. O tebe altyapısı yok. Su yok. He? Yok. Kanalizasyon yok. Haladinlik ulanıyandırlar mı? Yok. Patlayan tok yok. Elektrik yok. Hani onların edilmeli zatların edilmeyen yağdayında da hazırki yağdayda Türkmenler yurdun daşına çıkıp bir zatları düzeltmeye çalışıyor ya. Şu aydışınız yağlı pasta yağını gelip duran su olmasa kir maşini işlemeye. Su alıp gidiyen yer olmasa kanalizasyon olmasa kir maşini işlemeye. Çünkü yağlı daşından siz isade edip bilmeyeniz. Bar zat şu devlet tarafından edilmeli. Yok bu altyapı değil ya da. Altyapı. Bu da bir değil iki değil 1717 demeden. Bu ovalardan biraz ya okura tezerek diyerek gödüğüm olsa bulunur tözü. Ovalar vardır. Yani ki medeni doğunan eteklerindeki ovalar. Olan bir yerde bulunduğun koğu değil. Ne? Şu ovalar var. Yani bende elektrik gelen olmamı mümkün onu kanalizasyon. Yok kanalizasyon yani 1717 ovan birine de yok. O ağız suum yok. Arası ağız suyu el yetersiz. O bende de neyse halk yaşandırıyor diyen. Murat. Şunyalı ovalarda diye resmi nemelerde %50'den köp diye. 50% diye de. Bu şu yankı medeni doğunan eteklerindeki oğullar bilen hata ediyen olmalı. 53% dolunu. Bunu yani Türkmen cemiyeti görmedik gol ya. Bilmedik gol ya. Bir devlet diyen kuruluş var da. Olur mu bunu görmedik gol ya da. O sen milletin yar tabi. Şu yardına siz dünkü el kaldırıp kabul eden bütçetiniz var. Şu oğullar yok. Şu oğullara bütçette neden pul gelenini aydıp bilecek adamın var olsa ortaya çıkarın. O bildiğin değerli. Ha? Näme karar veripdirler, näme üçin veripdirler. Göreli. Öde şu oğulun köpesi yani nevit ya gaz ocaklarından 20 kilometre ileride gayrada 50 kilometre ileride gayrada yerleşendirler. Özem o taýdaky kükürt nemelere, ziyanly maddelere maruz kalýan adamlar şular. Yankı iyinin pokunu şu oğulları taşlap gidiyorlar. Bitecek yerlerini yere olur. Onun gen badi bu oğullar informasyon dünyadan kopuk. Ne oluyor? Şu oğullar var gürleşik görüm. Akbatsan elenini, son kızılı uğurlanını
Oňam soň darrak gidenden bilýänlerdir. Tabii öň ýykylan bilýänlerdir. O gelenini bilmedik ýykylan nädip bildin. Informasyon izolyatsiyada galan adam hakyky şoň ýaly Owo. bolýar. Başga Owo. çykalgasam ýok. Onun mektep barmy diýip soraw. O mektep näme diýerlerdi? Näme gerek hem diýip bilerler. O sagly ojoklar barmış taýda. O taýda adamlar näme köpölýär. O näme çağa dogurýarlar. Diýip bir gyzyklanan adam barmy Türkmenistanda? Ýok. Ha? Ýok. Gyzyklanyp gören adam ýokdur. O akuşerin näme diýeni bilmeýänlerken. Näme bilmese de bir zady bilýän ekenler. Saparaga. Ja. Şu taýda men häzir kartalar açyp seretdim-de. Şu taýda näme diýär? Hudaý berdi diýämi? Oba bar eken. Ine. Bu taýda hiç kili aýdyşyňyz ýaly mektep ýa-da medpunkt ýaly hiç saat ýok. Ýöne bir zady eksik däl. İşan Molla adyndaky mesjidi bar. Bu oba Hudaý berdi diýmelmi, Hudaý urdu diýmelmi bilem ýok. Ýöne şu Gurwan 50 diýin. Aýdyşyňyz ýaly hiç bir neme medeniýetiň priznaklary ýok da. Yok. Näme? Sovet Soýunyň ýykylaryny bilen oklar diýip aýdýan. Informasyon izolyatsiýa. Doli. Bular daha şotyrdan öň ýaşap ýören adamlar alak ýagdaýda ýaşap ýörler. O ne bu toyum görkezdiňiz? O şu taýyk ne şu toylar? Yani traktor tileşkel toy diýil ýa-da şuňa. Diýil ýa-da. No, men çağa kem görýärdim oňa tileşkel toylardan. O ne buňun bir nemesi bardyr. Ya şu tileşkel toy bilen şu owalara bilen näme bar ya? Sirk gezen ýaly bolmasa. Narkotik barar. Alkogol barar. Şu tileşke bagşylary şeydi waýdaly. Munyň türkmen toy bular soňky çykanda atmy türkmen maksut adam däl buny ýöre. Hemmesi sünni. Ýanky Lola meňdeş nemeleri medeniýet ministri eden soň o deme türkmeni ýaýran o ýasama ýapyştyrylan bir medeniýet türkmen medeniýetini bular ýaly toy etme de ýokdur. O neme de ýokdur. Bu näme üçin diýerler? Bu ine siz reklam demelerini billboard dip nemel eşdiýänsiňiz. Ulu suratly propaganda üçin edilýän demeler. Şu tileşke bagşylary narkomaniýa, pirýeň, alkogoluň o billboardlardyr. Şonu dünýeden magnum neme gawalan nemeden owulary o şol propagandatyny etýärler. Neşe alkogol owulary şey dip barýar-da. Şolong prowadnikleri, geçirdileri ne Türkmeniň medeniýetiniň ýeten nemeti şol. O ne ştaýdaky bagşyň ödem gelin kıyı o tetini eşitip gördüm da. Eşittirip bilsen sene eşittir şonu. Evet. Brat. O triyekten doyon. Neme? O. Ne şulu ovalara yolun yerine elektriğin yerine şulun ayağı bilen şu bağışılan kömeği bilen ştayk triyek narkotik içki ön yeter. Yetendirim bu arada çenaya. O mağa bir şu hopsulluk memletini işleyen bir köyünü tanışılan biri. Ay dedi, ben kumlayıp yorma dedi, kumum dargıttık dedi. Aha.
Ne edip dedim onu bağırdı triyege yatırdık diye. Ana. Ha. Boyun almağa da çekinen yoklar da. Yok. Yumru salıp baydiya oluyor hakikat. O herur demede. Her bir yumurda O hakikat payı vardır diye de. o şeyler yak. Ödem bu başka bir ayılganç bir manası var. Aa, şu yan görkeden oğulun var. Hı hı. Bunun içindeki kuren oğulur. Ova. Bizim gönüllülüğümüz şu tayları. Bizim çıkan yerimiz. Doğru, doğru. Bizim hamir mayamız. Türkmen öňden bäri şoň ýaly çarwa millet bolup gelipdir ha. Gelip çıkan yerimize ýa bolýa ne zatlarda Sovet Soýuzy nemetdi. Hani işçi güýji gerek diýip şoň ýaly uly kwartiralary saldy. Ýani domlara saldy. İşçi güýji bir ýerde toplansyn diýip. Ýöne aýdyşyňyz ýaly gönezligimiz şondan gelýär-de, şu yerlerden gelýär. O staydan çıkmadık neme değil. Ne men özüm alayın. Benim kalım orada Floryalak Kepbel'in bir yerinde doğan sağa. Hmm. Bilmedim. Yani kuşku neme yakın olan son o tayda etker neme bolya da. Şu taygakiden olmakları mümkün. Enelenmede cilemde yönü kuşkuda. O Floryalak Kuren o. O. Ben Hiç halt kakam yapıyor. Floryalak o da doğan. Geçen Floryalak o da doğan. O karmamamız Floryalak o da doğan. Hmm. O biz hemen biz Staylardan çıkaydan adamlar. O islenik Türkmen 98-99% o bir kökü bir ayağı bir yerlerinden ilşiyendir. O Allah. katnaştır. Kudodur yeni bir ilen çalandır. O Hmm. kumun içi şeyde. Häzirki O häzirki statistika 53% diýse de şu aýdyşyňyz ýaly her kim şu taýa ýa gelin berendir, ýa gelin alandyr, ýa başga garyngaş nemeleri bardyr. Hakykatdan bu bize değişli däl diýip gyrada oturup biljek mesele däl. yok yok. Ne şu oğullar bilen ölçüleyenler Türkmenin medeniyetin yani ilmi tekniki gelişmeden dünyadaki avrayım o insanlığım hem de dadi yani şu oğullar bilen gelişendir. Şunu görmeyen toplum öt kökünü görmeyen toplum oluyor da. Öt kökünü yani, gönüllülüğüne teredip bilmeyen, onu bilmeyen cemiyete ne mi deyip bu? Öyle görmedik tren oluyorlar. O siz görmedik tren olsanız, o sizden beylekler görmedik tren olur. Hmm. Ha? Owa. Bu birinciden utanç, katı utanç yönü ben utancım değil. İkinciden bilmedim. Şunu görmemezlik akli işi derler. O ya ahlakın şeyler bozuk olmalı. Şu derece bozuk. O hiç tadı yani tinlenmeyen deme olmalı. Ya da hayvan derecesinden yadan olmalı. O bu 20. asırı. Hmm. O 21. asırda o sen yurdunu, devletini, gününü 100 milyon dolar pul yiyip dur. O halkına şu yerdeydi. O insanlar bir de. O bloğları nidaylarlar. O triye yatırırlar. O iyileşimden aydanım ben fikrimce o doğruluğu bir vakit tasdiklenen kan yani. Bugünün nemesem dem kan yani. Hmm. Hmm. Oğul pensiyede nemet bören adam da. Onu oğulunu deydi, dayaladık deydi. O iyi edilen değil mi?
Şu taýda medeniyet ýok. Bir gysgaça aýdylanda medeniyet ýok. Onuň näme şul adamlar okumasa, okudulmasa, bulan täri, hünäri bolmasa, bu adamlar nädip ýaşamaz? Ýaşaşyp ýölerler. Öyle şey dip ýaşap ýöler-de. O taýda da bir samsyk akylly şäher bolup ýör. Şunuň hakyna bolup ýör. Düşünýän adam. Şu owulaň hakyna şu taýda o akylly şäher bolup ýör. Bu näile bu adamlarda bir akyl tutulmasy bar. Men şu atlary hiç demedip bilemok. Özüme sygdyryp bilemok. Akylly şäher gurmak bir ýana şuň ýaly at bilen it bilen oýun oýnap ýörler. O gaty utanç ýöne men utancam däl. Hmm. Onuň biz haýwan diýsek kategoriýanyz. O şu atlary görmeýän o ýokarok uzaýlaryna. O näme diýip bolar? O bar sen görmedin, tek okuwçy görmeli. Düşünmeli, öwretmeli. O men bir daha da üns verdim Murat. Türkmenistan'ı geografyany, Türkmenistan geografiýasyny okudan oklar. Bilýän ýok. Formalyny okudýan bolmagy mümkin, şu internet formalyny barýar boluşýarlar. O şol bolan atlar bilen öwrenmeli. O şol bolan o şäherde ýa-ni owa çykmadyk adam o bilmeýän bolmagy mümkin. Mümkin diýeňiz hakykatdan bilýän adam ýok. Yok. Ben deme gaty görmesinler. O öýde ýitlemde ekranary o adyny aýdyp oturmaýyn. O şu Google'a salyp olary ekranyň başynda o tiýaga etdirdim. Şu aýbewurdan repete geçendi. O pendi çölle çendi. O hiç bilen oklar. O biz görmedik, bilmedik. Okan yerimizde yok. Ne bilerler? Yok. Yok. Benim şu taýdan çykyp gaýtdym. Maňa da öğredilmedi. Bu näme üçin edilýär? Döwlet näme üçin öz watandaşlaryna düşmanly? Yo, düşmanım bolanda beýdilen o. O düşmanyň diýen demesini aýdyp bereýin. Näp biz basyp da selam. Ha şeýle owalardan ulan mallary, mülkleri, zatlar bar, mali garasy. Şu kollektivizat nemesi bilen o mallaryny ýygnatdylar. Onuň mallarçylyk kolhozlary, tabhoz, köp tabhoz, kolhozum der. Döwletiň nemesi bolýar da ýa. O tabhozlarym rotat edýär, göçürýärler. Men dowlan yerim Kalaymor, Paveda tabhozy diýilýär da mallarçylyk tabhozy. O şu tabhozyň dören yeri, dowlan yeri o Deje'nin Kirov rayony şu wagt Babaday-han bolmaly. Şu taýda Paveda tabhozy Kuşga göçürilýär. O ya 49-njy ýyl, ya 50-nji ýyl, ya 47-nji ýyl şeýlerek bolmaly. Onu biz öz ykbalymyzdan demämizden çykarýarsa, hasaplap, onun tarihi nemeti ýok.
Onun savhoz oyunlar onu 5, 10, 20, 30 brigada bölýärler. Onun özüňde senden çopon edýärler. O biriň çopon, biriň brigadir, o biriň zaferma. O başta Ors kırıs şoňa meňzeş bir direktor bolýar. Baradin dip bir direktorlar bar eken. O da Yivrey bolmaly. O Baradinin gyýdy. Gosplanın başlygy Abramov şoň aýaly bolup çykdy da soňundan. O da meni tanap, men çağa kam şu akuşer eken, şu doktoru teretmeli elýär eken. Ejeni tanady. Bizim komşumuz bolurlar da. Onun ejem tanadym bir garaja bir oğlum vardı. Şu nähilek dip sorady. Men şonu tanýan, ýadymda galdy dip. Ne dip meni görkezdi de. Rowat 16-17 ýaşymda. Onun saňa o taýda ýani şimdi kalaym ora geçeli. Saňa goýun bakdyrýar. O taýda da agyrlykly ýani gara köýlü bagana gara köýlü goýunlar. O sen sözlük edip o bagana neme diýär, ýetişdirýär. O baganaň ekspertleri diýär. O privatlar en populär deri önümlerdi. Kara neme bagana, suur bagana dip, çal bagana, kara bagana dip. Onun sarca goýunlar var. On ýüňi, ýüpek ýüňi ýalak. Olu diýär ekspertler. Diğer diýene bir ýerik. Ýöne sen goýuny bakýan, sen full o gidýär deme. Orada. O sen eýeleňe. O senden ýani gowsur aljak bolup o biri-biriň gardy edip sonalak bir o direktor gowdal men gow direktor bolýan dip onu ýamanlap oň ýerine geçip o da ferma malo neme iýme urlapdyr dip onu şikaýet edip bastyryp sen şo zatlar bilen güýüm etýärsiň. Inni pikret görde yer denki malam denki yurdam denki ýöne gara köýlü bagany denki del. O şuat gaz bilen şonalakdyr. O yerem denki, yurdam denki, gadam denki ýöne puly denki del. O denki alak, ýöne denki del. O taňa gelen ok. O taňa galan dat ne şu oğullar. O bu nadanlykdan o çıkarım kalkıp elbir sermep o 91-nji ýyl 90-njy ýyllar demetdik başladyk golün. O. Ene şo köne demeň nemeti. O bular halkyň düşmany diýdiler de. Ne okunmasaň demetmeden o sömürlüňde o sen öz eliň bilen tömürýärler de. Seni ulanyp sen bir zat üçin göreşýän, ony ýöne başga zat üçin göreşýän da. Ýani zaferme boljak bolup şoň ýer üçin demedýär. O çopon bolsaň hasulrak türi almak üçin şoň üçin beýlekini ýamanlamaly ýani emetmeli. O şey bunun görmeli. O düýüne seyredip bilen ok. Akliýeten okda. Ne şu at siz Berdimuhammed bilen görüşüp görüyorsunuz. Şeýlen, ýok Niyaz bilen görüşüp gördiler. Ýöne Berdimuhammed şo ýurdun hojaýyny alak görnüşdi. Onuň ýöne hojaýynyň näligini bilen ok. Oňa öden bilen ok bu kan ýa.
Hemme da hökümiyet diýen ýalak. Ol demäne berip bilýärler. Ýöne näme tal üçin KGB'ň başlygyny aýrýandyr. Ha? Batýandyr. Milisiýaň başlygyny aýrýandyr. Matkar edip batýandyr. O prokuror şey diýendir. O eskeriň başyny şey dip bilýändir. Güýç demelere gelerler, şolar deme diýendir. Onuň halkyň akylyna hemmekşe o güýjü, gudraty ýetipdi diýilýär-de. Şeýlen. Demonstrativni görkezlen wagty şoň ýaly pikir O döretýär. bizim şeýle düşünberler. Bizim şeýle düşünýärdik. Köp wagtlary sen. Ýöne şo gurumlaryň içinde 50 negirip bilmeýän adamlar bar. Olar bir tanamda yok. Ol yani birinci adamım değil. Belki ikinci adamım değildir. Onun öz kabinetinin kaptanına 3-4 tane ödüpü vardır. Parmağını batırıp bilenlerdir. Yani kram fiyalakları. Menem şonu demetjekdim. Şol surat aklıma geldi da. Prezidentler ütkäpdir. Sözde görkezilýän prezidentler ütkäpdir. Ýöne kaptandaky surata düşýänler öňküsiňe ýargalýar. Ne bu post kanal kolonyal. Demen täze koloniýa dembesiniň formaty. Şunala işleýär. Öz içinden birini saylap goýan ýaly. Ýöne aslında birini goýýar demedip o diýalaky näme üçin kasyp çykarýarlar? Ses etmesin. Demesi sehel bir zat bolsa düşünjek de aňkda teretip bilýär-de. Owa. Ödem biz taryhymiz bütünlük özümizden özümüz gidilýän ýalak gurtuluk demämiz barda. Şu görýän adyňyz bizim taryhymiz. Şu taryhyny nemesini öwrenseňiz, o bolar haçan öwretdir, nädip öwretdir. Kimler ýaşaýar? O näýlek ýaşaýar? O mekdebi barmy, nemesi barmy diýilen ýalak bir topar soralar çykmady onu. Şol soralar çykaran taryh bolup bilýär. Bir ýerde gaýda geçýär, ýazga geçýär, dile geçýär. Bir ýerde neme bolýar-da, ýa. Taryh belge bolýar. O oň üstünde bir topar adam soň pikir edip bilýär. Şu taýda şu dobada plan ýylla şunu alakdy diýip bolýar. Deňeşdirip bolýar bolmanda. Owa. Şonu edem yok. Onuň etmedli üçin altyapy bar-da. Etmek üçin näme? Etmedli üçin altyapy bar. O şunun içinden çıkıp gaýdansaňyz. O men şunu 5 ýyl mundan öň flowlary örkezdim-de. Çayhanada. Owa. O ekranda da örkedendir. Ýadyňda düşýändir. Videolarda bar ha. Owa. O ýanky hiç kimden reakta çykmady da. Benim kendi üstüne gitmedim. Doğruyu aýdaýyn, onu bilerek gitmedim. Sebebi görme demäňiň intak altyapysy ýok da. Altyapy bolmasa görmem bolan ok. Owa, hakyky ine görnýär, o bu zat bar eken, ýok eken, ondan soň arkasy ýok da onuň. Soruň döremeýär. Barmy? Bar bolýar gitdi. Ýöne aslında şu aýdyşyňyz ýaly taryhy nämedi? Näme üçin bu ýagdaýda bular? Ödem brova däl. 700. O şu adamlar bizim hukumumuzy ýipsiňiz diýip ýa-da bodýaňyz diýip şikayet edip bilerlermi şu adamlar? Şoň ýaly haky bardygyndan bilmeze. O Sovet Soýuzynyň gelenini bilen, o ýykylanny bilen o. Owa. Bilgeçleýin jahil goýulan halk sorap bilermi? Ondan şular näme üçin tesini çykaran ok diýip biz şikayet edýärdi. Bizim bu nämiz bar. O biz şunu görmän, o şulara şikayet etdirjek bolýar.
Bular başka dünyada yaşat böyle. O bizim ýagdaýymyz gaty gözüni. O bunu bilmedim. Biz ýygyşajak bolanymyz bilen, ya görmedik tren bolanymyz bilen bu zatlar ýok bolup giden o. Ve Türkmenistan'ın 70-80% halkına ağıt suyu yok arası. Diletirler. O kesilçiliğin memleten büyüğüm şu taydan geliyede. Saparağa Şular yala o ne yol var, ne elektrik var, ne nemi var. O bulongum demesini yani bulongum yani gazdan devletten hakkı olmalı bulongum. He? Nawa edil şu diňe bir näme diýýäňiz, pul diýäňiz. Beýleki resurslardan hakky bolmala. Hem de Su, zaten hakkı olmalı. su ýalňyş ýönetýärler. Bir giden jahily oturtdylar oýa. Suwy ýalňyş ýönetýärler, soň saglykly içim suwy ýok, agyz suwy ýok bularda. Saglyk ýok. Sessiz ölüme terk edilen bir näme ýaly? O ödük varına, öd nemetini yani ayda yaşayan yalak o deme aydım dip soruyor da para bulur ayda yaşayanım dip soruyor. Yok. Suratlar şonu görkezýär Saparağa. O bu gurrun etmeler eden adam halk düşmanmış. O siz yani doğusu düşmanı tevcirmeli öğrenin. O olmasa bu zatlar katı ayıp ne be? Saparağa komentaryalar barada aýtdyňyz ýene bir sany komentarýany aýdyp geçeýin men. Yani Hani biz Merdan ağa bilen çıkış ettik. Şonda näme diýe? Şol ýerdäki çağalar hemmeden sagdyn diýe. Komentaryalarda aýdýar-da. Indi bu taýda men näme görýän? Bir giden bir romantizasiýa gidýär-da. Aýne şu zatlardan uzak ýene nämeden şäheriň zadyndan kirliliginden uzak diýip şoň ýaly romantizasiýa etjek bolýar. Ýöne o taýdaky tebii gazyň galındylary, athotlary şo taýda ziyan saçyp dur. Aýdyşyňyz ýaly saglykly içim suwy ýok. Hiç hiç sağlık de şertleri yok. Şo taýda sağlık şertleri bolmagan ýerde çağalar nädip sagdyn döräp biler. Gelen komentarya katı gyzykly gördüm şoňa da. o ne akıllı şehir o şu bizim ne akıllı şehir mi şu bu adamlar ölleri bu ýagdaýdan çykyp bilmeýär. Ýagdaýlaryň şu döwüni dünýäde ýetirip bilmeýärler. Hakyky. Türkmenistanda da media nemesine barar ýalagam edip bilen oklarda. O bu Türkmen toplumy gözlü kör o beyin kelleli beyinsiz yani şol şikayet eden muallim midir, rektör midir bilmedim şoňa. Ne şu da atları sen görmeýän bolsaň. Bu bir däl, iki däl. Hökman teňem bir ýerlerde ilen çalanyň wadyr şol bolan. Hakyky. O şonu bilmeýän bolmasaň, görmeýän bolsaň, o saňa häme diýip bolar. Sen özüň aýdaý. Bir daha aýtdym budan. Ağzymdan hapalamaly. O nemetmäli. Özüň aýtdyn. O rektör bolsaň rektör, prorektor bolsaň prorektor. Ne şul owlary. Şuň ýagdaýyny 21-nji asyrda o şey dip ýaşalýan demäni siz görmeýän bolsaňyz, siz ýa-ni mektep programmalaryňyzda, kitaplaryňyzda, nemeleňizde girmeýän bolsa, o men näme diýin size? O baňlaryňyzdan tip alyp.
O bulara köpek edenden geçen bulara siz triye uğradıyorsunuz. O narkotik uğradıyorsunuz. O ara uğradıyorsunuz. O sumsuz o sungot deyip o sungot değil getiriyen ne ben. Ne? Altın asır. O bizim altın asırımız. O bu çiftliklerden ne mi? Bu adını ne? Naturiyanız. Hakiki. Tüys bir neme çiftlik. Çiftlikteki nemeler bar da personajlardan biri yine 3 tane koyun var. Koyunlarım näme diýse şoňa ynanýar da. Bizim halkymyz hem şu bilgeçliğini şu ýagdaýa getiripdirler. Näme diýse de O başında da ýutmaly diýip. domuz koyuyorlar. O domuz intelektüel neme olyan eken. Marlan aratynyň akyllysı intelektüel olyan eken koyun. Neme domuz. Hı. Hamy galyň diýdiňiz dogrudan hem şolar nemedir? Yerlikli bir tespittir. Neme talayık öz gönödlüğüde şular ýalak ihaneti edip bilýän bolsaňyz bilmedim size de bir at taparlar mı kan yani men anemede oturmayın oğlum bu gaty elkenç men elkenç görýän. Hakiki bu zatlar iyi giç orta çıkanda hükman neme derler ona yatladarlar. Ya o tözem tapan ok käte onun teredip bokurduk dolu. Hakikatdan agyr tema, agyr gürrümlerde. Her yerde var. Balkanı varsan Balkan, dağ şoğdu varsan dağ şoğdu, yol ötünü varsan, tağtavaları varsan o tay şeyle, kerki, ravnina, neyme, diyen, o taylak varsan o tay şunlarla. O kağıdı ocak, darganatı, o taraflarım şeyle. O kumun içem şeyle de. O gün kurucu meclisimizin agzalary nemeden de sanak geçtiler de her kim öz görenlerine sanak geçtiler. Şonda da bir azacak bir neme bolsa da her tarapda bardygy açık da. Indi şu video bilen men dinleýijilere yüzleneýin saparaga. Kim haýsy owany nemeden bolsa şu taýy atlaryny ýazyk geçsin. Hiç adam nemetmesin. Hani biz gorkýa sene nämet ýastylan nemede hiç o terzde nemetmesin. Aşağına öz gören ovalarını şu ýagdaýdaky ovalarının adyny yazsınlar. Bizem göreli. Yani suratu olsa suratını koyun bolmasa biz adyny ýatsaňyz nemeden. Ady yeterlik biz taparsın. Google'dan bunun nemedip bolanok yani GPS emmeden görkezdi. Gitjek ýerimiz ýok. Bu kup nemedip görmän. Gaýtam aýdynlyga çykaryň dany çözüň meselen. O men nememde kellemde bir pikir var. Onu aýdaýyn. O biz bir yani bir fond etmelimi bilmedim bir yerden terişte toplap şu oğulları öğrenmek var arada bir hem videolu görüntüsel hemen yani bilgili demeli tekstli bir şu oğulun demelerini yaşayışını öğrenmemiz gerek. Öğrenen son biz onun çözüldüğünü o tapar o çözüldüğünü şu adam bilýär olunyony bunu halk köpçüligi bilmeli. Onun bu çözümü näme? Bu çözümü o nerelerden başlamaly? O näde başlamaly? Bunu ne gün
meclite de gurrun ettik. Ha? Owa. Yani Türkiye'nin ulanın konseptesi var. O Avrupa yurtlarının, Skandinav devletlerinin ulanın konseptleri var. Bilimin gelişmesi neyle nemede. Yani Türkiye'de köy enstitüleri değil, enstitüleri deyip şeyler. Owa. O yani Şveçya'da Folkskola diyen, yani halk Halk okulları. okulları. Ha. O Danya'da da şol orýalarak, Norwegiýada da şeylerek, Finlandiyada da şoňa meňdeşirek. O şol etaplary, şol konseptde ni ulanmaly, onuň bu halka kär, hünär bermeli. O bu halka kär, hünär beren soň bular öz ýollaryny özleri, elektriklerini, suwlaryny özleri çekwen bilerler. Şeýlem. Doğru doğru. Hem iş yer olur, hem öz eşretler üçün. Yani bizim devlet kuruluş sistemamızda katı ulu yanlışlık var. Onun tuğutnamatı ne şu olur. Yani biz desentralizasyon değil ya da. Şunu hükman etmeli. Desentralizasyon ne yapmalı ya? Yerli yönetim, yerli dolandır. O hakkı hukuki finansı bilen yerlere hukuk vermeli. Şolorýalak onun yer hususy eýetçiligi geçmeli. Ne şular ılgaşyp böler, demet böler bolup şu yerin tapusy ýokdur ellerinde. Şu yerin eýeti däldirler. Düşünýärmi? Hiç hili Ata belgesi baba olmasa. oturan yerler oğlum yönü şulonku değildir. Şulonku yağlaktır onu değildir. Şunu tatıp bilen ya näldirler, çalışıp bilen näldirler yerlerini. Dokumentum yoktur ellerine. Özara barter edip bilerler. Ay bu da lokan batır edecek olup görünüm yoktur. O da sunum yok verdi. Ödüm ata baba gün lillap oturan yerlerdir. O bizim hem bir Xitaydan çıkıp kayttık. Bizim kökünümüz. O bizim genetik fondumuzun nebeti yani dağıtıp ağzı yani sıkıladı. O bizim korumuzun saklanan yeri diyeyim. O biz şoňa dönüklük edip bilen bir millet bolluk. Utanç yer şu taýy. Hazır siz nemedik aýdyp geçdiňizde bir şu zatlar bilen medeniýetimiz ölçenýär diýip neme diýipdim men bir zynjyryň güýji iň gowşak halkasy bilen ölçenýändir diýip. Yo. Ine biziň hem iň gowşak halkamız şu halka. Biz hem indi medeniýetimiz bar diýip. Bunu ýygyşyrjak bolanda da ýygyşyryp bolany. Rat. Indi o ayda Mars'ta o surat çekip diyorlar. GPS rotaylarım yetti. Katı utanç, katı. Yönü utancım değil. Ödem Türkmenin hazinesinden bir köpük alan yerler der şurada. Yeki köpük dinmedik. Utanç değil mi? Katı utanç. Aylans. Ne? Yani yurt soğun satanlan bazar komdan eline geçen şeyler at buraya da. Bir millet bu derece ardan ucu olmalı. Bunun gözünde. Şeydi Kuturayel deme Murat, o bunu udava çekip oturmalı katı.
agar soňam gurrunly ettek eder. O, Olýunda halka ýüzlenýän. O siz şu zatlar görýäňizmi ýa görüňizokmy ýa görmedikdiren bolýaňyzmy? O siziň her biriňiziň öz şahsy pozisiýaňyza demedir. Siz şu zatlar görmeýän bolsaňyz, o bundan bir adilerdäki owalar bar da, şäheri meňdeş. O bizim ýagdaýymyz owu diýip şolaryň üstünden gülüp ýörenlerim bardy. bar. Allahu ekber. O sizem bulardan gaty uzak giden näliňiz, siziň üstüňizden has merkezde ýaşaýanlar olar güler. Hastaky Edwaydan da biraz gowy şertlerde ýaşaýanlar bulara gumlu diýip gülýär. Ýöne o taýdaky owalardaky adamlaryň üstünden emeýem içeridekiler sen owaly sen git owaňa geri git izin git diýe. Ýöne şäherde oturanlaryň beýleki nemelerden merkeze ýaklaşyberende eýem sen vilayetli biz Aşgabatly diýip şoň ýaly kemsizji zatlary biri birine karşı ulanyp ýörler da. Ýöne aýdyşyňyz ýaly hemmämiz şul owalardan gelip çykypdyrys. O bizim kökümüz. Hamir mayamız, yemeğimiz, o medeniyetimizin sallançağı beşiği diýerler. Bizim beşiğimiz. Owa endi bugünlükçe şu taýda durup bileriz. Bu aýdyşyňyz ýaly gaty görenler, kahar edenler barçy şolara jogap bermek üçin neme dipdik. Ana şunu görmeýän bolsaňyz indi aýdara başga adam ýok da. Onun alternatır nemeler var. O ne alternatır o ýa aýtdyk mı bilem okýadym. Şöň ýalak gollu bolýany. Ýa internet bardyr. Şoň provider'ın ad nemesi, o ýetaty provider alternatyrdyr. Ha? Alternatır var, internet barmy? He? Yok. Yok. Hemme de adyňyz şunlarlak. Ady bardy özü yok. Bar da ady şunlarlak bu millet. Medeniyetimiz için şunlarlak. Aýlganç menekete hopukyan şu zatlary nemedem de akıl metenne onu. Nujel gören oklar kan diýdir ýa-da. Gören oklar. Hakykatdan. Bolýa Murat kan demetmäli sag bol. Bolýa, sag bolun. Saňa da dinleýijilere de sag bolsun. Saglykda görüşelim.